Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 21-nji dekabry hepdeniň çarşembe güni efirde habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözül Hudaýberdi ýa tanış edýärin. Gazakistan Türkmenistanyň Serhet ýakasynda ýaşaýan gazaklar üçin wizasyz düzgüni ýatyranlygyny habar berdi. Gazakistanyň Günbatary Mangistau regionunyň resmiýetleriniň 21-nji dekabrda aýtmagyna görä, Türkmenistan Serhede gözegçiligini güýçlendiripdir. Emma bu çäretine hiç biri düşündürüş bermändir. Gazakistanyň Mangistau regionunyň ýaşaýjylary adatça Türkmenistanyň Balkan vilayatyna 5 günlük wizasyz baryp bilýärler. Türkmenistan Gazakistan bilen serhedine şu ýylyň iýul aýyndan bäri azyndan 3 gezek wagtlaryň petikle. Iki ýurduň arasyndaky umumy serhediň ýapylmagynyň sebäbi diňe 27-nji oktýabrda düşündirildi. Şonda Türkmenistan garaşsyzlyk bayramçylygyny bellädi. Serhediň ýapylmagy bilen bagly garlan ýagdaýlar taýyklaşdyrylmady kopsuzlyk sebäpleri bilen baglanyşdyrylýar. Türkiýe Orsiýanyň Ankaradaky ilçesiniň janyna kast edilmegine Birleşen Ştatlarda ýaşaýan dinçi Fethullah Güleniň tarapdarlarynyň günäkärdigine özüniň ynanýanlygy barada Birleşen Ştatlary habar etdi. Türkiýanyň döwlet gözegçiligindäki Anadolu agentliginiň 20-nji dekabrda habar bermegine görä, Daşary işler ministri Mevlut Çavuşoglu Türkiýanyň we Orsiýanyň hüjümüň aňyrsynda Güleniň guramasynyň duranlygyny bilýänligini Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry bilen telefon arkaly geçirilen söhbetdeşlikde aýdypdyr. Muňa garamazdan 21-nji dekabrda Orsiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň medeniýet wekili Orsiýa dilçisiniň öldürilmeginiň aňyrsynda kimiň duranlygy derňe esasynda tasdiklanýança netije çykarmagy howlukmaly däl diýdi. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov bu çykyşynda Türkiýanyň we Orsiýanyň häkimetleriniň geçirýän derňewlerine salgylandy. Türkiýe Birleşen Ştatlarda meýletin sürgünlükde ýaşaýan Fethullah Güleniň berilmegini talap edýär we ony iýul aýynda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan agdyrmak boýunça başa barmadyk synanşygy gurnamak taýyplayar. Ankara Birleşen Ştatlaryň Adalet Departamentiniň Güleni ekstradisiýa etmekden ýüze örmegine gahar gazap bildirdi. Türkiýe Güleniň harby agdalşyk synanşygyny gurnamagy gatnaşygyny tasdiklaýan subutnamalarynyň bardygyny aýdýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijiler, siz günüň täzeliklerini dinleýärsiňiz. Germaniýanyň polisiýasy Berliniň Christmas bazarynda ýük ulagly hüjüm edip 10 adamyň ölümine we 50 çemet adamyň yaralanmagyna sebäp bolan hüjümçiniň gözlegini güýçlendirdi. 21-nji dekabrda German mediasy polisiýanyň ýük ulagda dokumentlary tapylan Tunisli adamy gözleýänligini habar berdi. Polisiýa şol ulag sürüjüsiniň tiz wagtda ele salynjagyny ynam baglady. Emma Germaniýanyň paýtagtynyň ýaşaýjylary gaçyk ýaraglydan howatir bolmagy çağırdy. Şeýle-de polisiýa hüjüme birden köp adamyň gatnaşan bolmagynyň ähtimallygyny aýtdy. Belki de ertir ýa-da ýakyn geljekde şüphelenýän adamy görkezip biljegimize ynanýaryn diýip Germaniýanyň jinaýat derňewçileriniň bileleşiginiň başlygy Andre Schulz milli telewizionyada eden çykyşynda aýtdy. Berliniň polisiýasy Christmas bazarynda bolan hüjümüň ýa-ni başda 23 ýaşly Pakistanly migranty tutsak edipdi. Emma onuň hüjüme gatnaşygyny tasdiklaýan subutnama tapylman soň ony 20-nji dekabrda boşatdy. 20-nji dekabrda Islam döwleti atly ekstremist topor hüjüme tergi berenligini ýylan etdi we hüjümçiniň Siriýada hem Irakda söwüşlere gatnaşýan Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýaga girýän döwletlere hüjüm etmek baradaky öz çağırışyny eren Islam döwletiniň eskerdigini aýtdy. Kansler Angela Merkel hüjüme amala aşyran adamyň Germaniýada başpina soraýan biri bolan ýagdaýynda munyň ören ýakymsyz boljagyny bellidi. Merkel Germaniýanyň 2015-nji ýylda 890 000 migranty kabul edenligi sebäpli batyş astynda galýar. Orsiýanyň Sibir regionunda Irkutskda bedene senjam bermek üçin niýetlenýän içi spirtli suwy losiýony içip zäherlenenleriň arasyndaky ölüm derejesi 60 adama ýetdi. 21-nji dekabrda regionyň saglyk ministrliginiň medeniýet wekili Tatyana Shkurskaya zäherlenen jemi 40 sany erkek adamyň we aýalyň keselhanalarda galýanlygyny we 5 adamyň bejerge alandan soň keselhanadan goý berilenligini aýtdy. 19-njy dekabrda Irkutskda içme üçin niýetlenmedik içi alkogolly ähli önümleriň töwdaty gadagan edildi. Günüň ertesi gadagançylyk tutuş regiona ýaýrady. Derňew komiteti beden üçin niýetlenen içi alkogolly suwuň içinde metanoluň bardygyny we onuň etanoldan tapawutlykda adam üçin zäherlidigini düşündirdi.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu günler Türkmenistanyň döwlet idaralaryna ýürütü ýygnaklar geçirilip, işgärleriň şeker, un, çilim ýaly gyt haritlaryň nowatlaryny görünmeli däldigi barada ýürütü görkezmeler berilip başlandy. Bize defisit haritlaryň nowatlaryny görünmeli däldigimiz barada tawşyryk berildi. Ýolbaşçylar nowatlarda tutulan işgärleriň wezipesinden boşadyljakdygyny duýdurdylar diýip, ýakynda şeýle ýygnaklaryň birini bolan saglyk öýüniň işgärlerinden biri Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bellek geçsek, Türkmen häkimetleriniň bu soňky talaby ýurtda käbir azyk haritlarynyň we temmäki önümleriniň bahalarynyň telimese gymmatlan we ýiti gytçylygynyň dören döwrüne gawat geldi. Eýem enşe maýdan bäri ýurdun dukanlarynyň öňünde şeker, ýağ, un ýaly mühim azyklar, şeýle-de çilim üçin nowata durýan ýüzlerçe adamlary syňlasa bolýar. Ýurdun daşuwy ýaly sewitlerini gyt haritlar üçin adamlar bir ay çemesi öňünden nowata ýazylýarlar. Şol bir wagtda defisit haritlar hem çäklendirilen, ýagny her adam başına keskitli bir möçberde satylýar. Gyt haritlar üçin dürýän ençe müýüz adamlyň nowatlarda dawa jenjelleriň, hatda polisiýa ofisierleri bilen ýakalaşyklaryň hem ýüze çykýanlygy barada häli maglumatlar gelip gowuşýar. Türkmen resmiýetleriniň döwlet işgärleriniň nowatlarda durmaly däldigi baradaky soňky tawşyrygy bilen birlikde bar bolan nowatlarda da polisiýa işgärleri we raýat işgirnäki howpsuzlyk gullukları ýürütü gözegçilik edýärler. Adatlyk radiosynyň daşuwuzdaky çeşmesi könürgönjüň Sudan okutlarynyň öňündäki nowatlarda polisiýa adamlaryň suraty ýa video düşürmezligi üçin elindäki mobil telefonlaryny hem wagtlaryň alyp başlandyklaryny aýdýarlar. Ýeri gelinne ýatlasak, Adatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa hem Aşgabatdaky dukanlaryň öňündäki uly nowatlary suraty düşürmekçi bolan wagty hüjüm edilip, elinden kamerasy alınıpdy. Gal berse de hökümet maslahatlaryna ýurtdaky azyk gytçylygy meselesiniň üstünde gytaklaýyn durulup geçilip, türkmen bazarlaryna harit bolçulugyny üpçün etmek tawşyrylsa da, häzir çenli oňoýly özgörüşlikleriň göze ilmeýänligine üns çekilýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Aşgabatyň dukanlarynyň we bazarlarynyň ençemesinde towuk ýumurtgasynyň tapdyrmaýandygy habar berilýär. Maglumata görä, käbir dukanlaryň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň emele gelendigi hem aýdylýar. Biz bu barada gyzyklanyp, Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Benlemeli tutuş Türkmenistan'la bir tavuk yumurtası tavuğu eten bir vade dukarlardan, bağlarlardan gitti. Tavuğu eten tapmadan kulaklarla bolli. Yumurtkanın birden kaya yitirim olmanın sebebi edil bir anırçak derecede aydılanıp yönü yumurtka kıtçılığı duyurlu sonkuyu onun neşkunlu karaz ağızda kendi yumurtka tatlı çıkarılıp başlandı. Bir yerde yumurtka umuman ikaçemesi taptırmadı kuvatlarım oldu. Amanmurada edil häzirki wagtda yumurtany nirelerden satyn alyp bolýar, nirelerde de tapdyrmaýar. Çok yumurtkasy juda köp ýerde tapdyrmaýar. Many olar bilen şol şäherde öňden köýüne atly bazarlar bar. Häzirki işläp başlan paýtagtda öňkü mir bazary ýa-da öňkü sumur bazary diýip atlandyrılan häzirki äri moşaratly bazarda
galy bersede Aşgabat şäherinde bir giden uly sowda merkezleri barny, 10 näşil awadanslyk diplomaty sowda merkezi bar. Galy berse senagatçylar we hereketçiler birleşiginiň bagtyarlyk, berkararlyk diýip asan sowda we diňjal merkezleri bar. Şularda da yumurtka tapdyran okgaty judagyp yumurtkanyň esas tapdyrýan ýeri bir Ortvalar diýip atlandyrylýan merkez bardy, birinçinden Tekavalar diýip atlandyrylýan balarda tapdyrýan ýöne şol yumurtkalary hususy eçilikdäki adamlar tarapyndan näle döwlet karlaryna satylýar. Özüňse satylýan yumurtkalaryň bahasy mundan 4-5 ay uzaklygynyň 2 senem köprek kymmatly. Tomsun ayaklaryna güýdüň başyna bir towuk yumurtkasynyň bahasy 30 tenge durýardy. Häzir şol towuk yumurtkasynyň biriniň bahasy 66 tenge durýar. Özüm bellemeli şonun üstlenlik mukdarda satylan bolanyp çäkli mukdarda her ele 10 yumurtkan satýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, habarlaryň ünneligi gepleşigimizi Adatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýär. Türkmen studentleriň öňüne ýangyn nöredi. Türkiýanyň gündem ornaky Kars şäherine ýerleşýän Kavkaz Uniwersitetinde okaýan türkmen studentleriň ýaşaýan öňüne ýangyn nöredi we bir türkmen student tüseden zäherlendi. Türkmet bu adyna ýaran habarlarda aýdylyşyna görä Kars şäheriniň Bülbül mahallesiniň son evler diýen ýerine 4 gatly jaýyň 1-nji mertebesinde hut Türkmenistanly studentleriň ýaşaýan öňüne bilinmeýän sebäpden ýangyn nörýär. Ýangyn nören mahaly öýüň içinde bolan hime bölümünde okayan Türkmen student Döwlet Murat Balliyev tüseden zäherlenýär. Goňşularynyň kömegi bilen ýaşaýan öýünden çykarlan Balliyew we çaly içirýärler. Gyzgawatyň içinde ýanganyň tutuş jaýy gurşap almak sebäpli ýaşaýjylaryň hemmesi öýünden daşaryk çykarylýar. Ýangyn söndürýän gulluň işgärleriniň gelmegi bilen Gyzgawatda oduň öň alınýar. Ondan soň wakanyň bolan ýerine gelen tiz kömegi işgärleri Türkmen student Balliyew we saglyk kömegini berýärler. Metbuatda aýan edilmegine görä ýangynda tüseden zäherlenen türkmen student Döwlet Murat Balliyewiň ýagdaýynyň gowdugy bildirilýär. Ýöne Adatlyk Radiosyna degişli taraplardan türkmen student Balliyewiň we oň bilen bir öýde ýaşaýan beýleki türkmen studentleriň ykbaly barasynda jikmejik hem giňişden maglumat almak başartmady. Ýatlap geçdik, Türkiýe Türkmenistanly studentleriň köpçüliklüğün bilim alýan ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýedäki türkmen studentleriň belli bir bölegi Türkmenistan döwletiniň hasabyna okaýany bolsa, aglawa köpçüligiň öz hasabyna okaýanyny aýdylýar. Şonuň ýalyda Türkiýede okaýan türkmen studentleriniň arasynda owul wizasyz bolup, soňam kanuny günä geçişlikden peýdalanyp, ýurtda student statusy bilen galmagy dowam eden zähmet migrantlar bar. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Türkmenistany 1985-nji ýyldan 2006-njy ýylyň 21-nji dekabrına çen ýol başçylyk eden Türkmen Sowet Partiýa döwlet işgär Sapar Murat Niýazowyň aradan çykanyna 10 ýyl boldy. 1940-njy ýylda Aşgabat oblastynda doglan Niýazow Sowet Soýuzynyň soňky ýyllaryny Türkmenistan esleriniň Kommunistik Partiýasynyň baş sekretary, Sowet Soýuzynyň Kommunistik Partiýasynyň Merkez Komitetiniň syýasy bürosynyň agdasy, soň aradan çykýança Türkmenistanyň prezidenti bolup işledi. Adynyň Serdar Bek Sapar Murat Türkmenbaşy diýip tutulmagyny gowy gören Niýazow Türkmenistanyň naşarda özüni günüň uğruna aýlanýan altyn çaýlan heykellikdirmek, özüniň we ejesiniň adyny kalendara giridip aýatlaryny görmek, Alymlar Akademiýasyny, opera we balet teatryny yapmak ýaly geň hereketleri bilen tanarly.
Şeýle dol öz adyndan çap edilen ruhnamany hökmany okulmaly, egzamen tawşyrylmaly kitap edip, bu kitaby 3 gede okanyň gün cennete düşýekdigini aýdypdy. Şol ruwatda Sapar Murat Niýazowyň ýurt dolandyran ýyllaryny Türkmenistanyň neşe söwdasy we neşekeşlik giň ýaýrady. Türkmen türmeleri tutsagdan haryn dolduruldy we täze tutsaglara ýer boşatmak üçin her ýyl Gadir Gyjasyna gabat prezidentiň günä geçmeleri esasynda müňläp tutsag azatlyga goýberildi. Ýöne 2002-nji ýylyň 25-nji noýabr wakasy prezidentiň janyna kast edýän finansygy diýilýän bilen bagly uzak möhletli türme wasylanlaryň azatlyga çykmagy, hatda olaryň soňky galy barada maglumat almak hem kıyyn boldy. Şeýle-de Niýazow onlar üçin milli howpsuzlyk afiserini türme basdy. Ol öz saýlap seçen we ýokary wezifelere çeken kadrlaryny ýygydarly garalamak, aýlykdan kesmek, başga iş bermän işden kowmak we jazalandyrmak käsiýetleri bilen tanaldy. Şonuň bilen urwatda ol 2003-nji ýylda Türkmenistanyň halkynyň erkin azat ýaşaýanlygyny aýdyp şeýlediydi. Kimin bilir sapalar da her zat ise de Türkmenistanyň adamlary orlap, garlap ýörler. Türkmenistanyň adam hukuklary erkin, ýerlerine ýok. Emma Niýazow öz oglan eden täze we siýasatynyň işlemeýänligini, ýerine ýetiniň tapylmaýanlygyny hem boyun alýardy we munyň üçin ministrler, häkimler günäleýärdi. Nähile çegden bilen Türkmenistanyň gurun egilme dokma fabrikalaryny işletmek üçin 500.000 tonna pehinden paýda gerek. Şolum şu wagt ýetenek. Garnym, Ruhawadyň sen arkanca men 60.000 tonna diýdim. Ýazanmalyman, sen men aýdanlaryň beletdi. Şeýle-de Niýazow ýokarda bir paralty aşagdakylaryň arkaýyn alýanlygyny aýdardy. Baş prokuraturaның paraxana öwürlendigini tanqid edipdi we azatlygy dinleýänler hakyna şeýle diýipdi. AFT'de santaýda azatlyk radiostansiýasy müňlärde. Otaýdy. Plany Türkmenistana para berip durýarlar. Bir neresi dalyana gönül. Odal resmiýetlerin harbylaryň käbiriniň ýatlamalarına görä ömürlük prezident diýip eglan edilen Niýazowyň ölümi köpler üçin garaşylmadyk zat boldy. Resmi maglumaty görä ol 21-nji dekabrda ýok boldy. Emma Aşgabatyň merkezinde Harup polkunyň afiseriniň sözlerine görä bu wakadan bir hepde öň onuň gulluk edýän polkuny odal bolmadyk galagop ýagdaýlar başlanýar. Ýagny polkda harby hüsgarlygyň eglan edilmeginiň mümkinligi duýdurulýar we ýokardan ýürüýt adamlar gelip polkdaky çap edýän, kopýa nuskalýan maşinleri hurlayarlar. İçeri İşler Ministerliginiň 6-njy bölümini işlän bir afiser hem bu wakadan bir hepden odal bolmaýan giň ýagdaýlaryň bolanyny görüň berdi. Niýazow döwründe Türkmen Atlar Birleşiginiň başlygy bolan Gelli Käriýew öňkü prezident ýok bolanyny owadan nepe türmesine otyrdy. Ol şol günler tutsaglara ýoguz zaryan türme gödäwçileriniň hem biraz ýumşan ýaly görünenligini, türmäniň ýokarsyna bolsa dik uçaryň diýinman aýlananlygyny ýatlaýar. Şowun owadan nepeňsinden bol vertolyot eýlek-beýlek ýöne aýlanyp ýörür. Niýazow ýok bolandan soň häkimet başyna gelen Berdimuhammedow Türkmenistanyň odal ýol berilmedik internete biraz ýol açdy we öňkü prezidentiň geň taň çäklendirmeleriniň bir toparyny ýatyrdy. Altyn çaýlan heykelini merkezden şäheriň çetine çıkardı. Ruhnamany bolsa okuw programmasyndan aýyrdy. Ýöne Aşgabatda Niýazowyň ýok bolan güni onuň mawzuleyine gül goýmak dawralar geçirilýär. Paýtagtdan Anamdar çeşmeden oňşan soňky habara görä Niýazowyň mawzuleyiniň golaýyna şüýül bir diwarda Sapar, Dikel, halk ejir çekýär diýen ýazgy peýda bolypdyr. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Türkmenistan Gazaqstan bilen aradaky ýeňillikli wiza düzgünini 15-nji dekabrdan başlap wagtlaýyn ýatyrdy. Bu soňky bir näçe ýyllykda Türkmenistanyň ýeňillikli wiza düzgünini ilkinji gedek şeýle uzak wagtlaýyn möhlet bilen ýatyrandygyny aňladýar. Gazaqstanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Mangistau regionunyň resmisi 21-nji dekabrda Azatlyk radiosyna telefon arkaly beren maglumatynda iki ýurduň arasyndaky ýeňillikli wiza düzgüniniň ýatyrylmagynyň inni 7 günden bäri dowam edýändigini Türkmen tarapy öz Türkmen-Gazak serhedindäki howpsuzlyk çärelerini güýçlendirdi diýdi. Emma Türkmen häkimetleri bu çäräniň sebäpleri barada maglumat bermändirler. 15 числа. Сколько дней нам не сообщили? Türkmen tarapy serhedi şu aýyň 15-inden başlap yapdy. Onuň näçe gün ýapyk galjakdy barada maglumat bermediler. Soňky bir näçe ýyllykda serhet ilkinji gezek şeýle uzak wagtlaýyn ýapylýar. Bize hiç ýyl düşündürüş bermediler. Serhedi yapdylar. Никакого объяснения нам не дали, просто закрыли границу только визовой.
Dip hopsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny haýyş eden Temir Baba Serhet geçelgesindäki Gazak Serhet Gullugynyň jogapkär resmi saýtdy. Ol bu çäklendirmäniň diňe iki ýurduň arasyndaky ýeňilleşdirilen wiza düzgünine degişlidigini we Türkmenistana wizasy bar adamlaryň türkmen topragyna geçip bilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Belli bolşaýaly Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň ilaty Gazakstanyň Atraw we Maňyşlyk welaýatlaryna, Gazakstanyň agdalan welaýatlarynyň ilaty da Türkmenistanyň Balkan welaýatyna 5 ýylyň dowamında wizasy sapar edip bilýär. Türkmen häkimetlerinden bu çäklendirmäniň sebäpleri we onuň näçe güneçenli dowam etjekdigi barada anyk maglumat almak başartmady. Emma resmi Aşgabat şu ýylyň maý aýyndan bäri Türkmen-Gazak serhedini inne adyndan 4 sapar wagtlaýyn ýapdy. Olaryň diňe geçen gedekkisinde, ýagny Türkmen-Gazak serhedi 27 oktýabrda ýapylandy. Bu çäräniň sebäpleri barada düşünürş berildi. Şonu Türkmenistan öz kararyny ýurdun garaşsyzlyk güni bilen baglanşykly geçirilýän dawaralar bilen düşündüripdi. Türkmen-Gazak serhedinäki ýeňilleşdirilen wiza düzgünü şu ýylyň maý aýynyň 24-29 aralygynda hem wagtlaýyn ýatyrylypdy. Şonda Gazakstanyň serhet resmileri iki ýurduň arasyndaky wiza düzgüniniň ýatyrylmagynyň Gazak tarapy bilen ara baglanşygynyň ýokdugyny aýdyp, Türkmenistanyň ýokary derejeli ýolbaşçylary ýagny prezident, ministrler Türkmenistanyň Gazakstan bilen serhedinäki welaýatyna sapar edenlerinde adatçy türkmen häkimetleri ýeňillikli wiza düzgünini wagtlaýyn ýatyrýarlar diýdi. Şol bir wagtda Gazakstanyň Newskaz ýaly käbir habar agentlikleri serhedin wagtlaýyn ýapylmagyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň ýurdun günwatarynaky Balkan welaýatyna edýän sapary bilen baglanşdyrypdylar. Türkmenistan öz goňşy döwletleriniň arasynda iň az serhet araçagyny Gazakstan bilen paýlaşyp, onuň uzunlygy 379 kilometre barabar. Türkmen-Gazak araçagyndan garşylykly tarapa Temir Baba awtolog gümrük nokodundan we Boşoluk demir ýol gümrük nokodundan geçip bolýar. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi. Awganistanyň döwlet telekanalynda hem radiosunda türkmen dilinde de gepleşik berilýär. Hökümet idaralarynyň kömegi bilen gazet, jurnalam çap edilýär. Awganistanda hususy teleýelim we radiolarym gepleşik berýär. Ýöne türkmenler tarapyndan heniz bir hususy telekanal ýa-da radio gepleşigi açylmady. Akmurat Muhammedoğlu ogly Demirgazak Awganistanyň Balyk welaýatynyň milli radio we telekanalynyň türkmen dilinde gepleşik berýän bölüminiň jogapkary bolup işleýär. Balyk radiosunda türkmen dilinde berilýän gepleşikleriň wagtynyň azdygyny olay diýär. Akmurat Muhammedoğlu ogly bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Bäri türkmende berilýär. Bir az birim soň köp alsak, soň material ýokdy, soň ýetirip biljekler. Adam gerek başga bir türkmen dilinde bir okyp bilen kedir neme az sanda da her ýaş yetkinçekler demem Pars dili gyzyklanýarlar da. Türkmen dilini bilýärler, gürleşik boýunça gepleşip ýazywa gelende edebiýat boýunça bilen ýoklar da gramary taýdan. Bärde siz nähili kynçylyklara ýüzbeýiz bolýarsyňyz? Radyoda kıyınçılığı bir men içinde de hemmeler için vardı. Radyo, televizyon, tolkun has 30 kilometreden daşa giden yoktu. Mana etrafta yerleşen Şordepe, Kelder, Türkmen aşını bulup Balyk radyo, televizyonun peydalanıp bilen yoklardı. Şu kıyınçılıklar var. Bir mana Türkmenlerin köpürek ayalları, erkekleri parti, paştu dili bilen yoktu. Şu kıyınçılıklar vardı. Nämetçini bilen yoklardı. Düşündürüşler yok. Akmuradyň aýdyşyça Awganistanyň milli tele ýaýlymynyň kabuldan berýän gepleşiklerine de Demirgazak Awganistanda tomaşa edip bolmaýar. Mana Kabul tarapdan Özbeki Türkmeni programmalar berilýär. Bir näçe wagtdan Balyk telewizionynyň üstünde rili bolýardy da. Hemmeler işler ýani. Indi olaram kaýda edip olaram rili eden ýokdy. Bolmasa şu rili edilse boljak. Türkmen özbekler nädip maglumat almaly, nädip gatnaşmaly ştatlar bilen ýoklar da şol berilip dursa bilinjek de. Hawa men köprak ýerde şunu aýtdym sizler ýokara bir aýdyp görüň diýip näme üçin türkmenler wekilleri bolup şöýden ýok. Mana aýdaryn diýär da. Hawa başga bir izmizde bir himayetçi ýok, näme ýok. Bilemsiz tanýanmy ýok ýokary derejeli adamlardan bir aýdary. Azatlyk radiosynyň türkmen dilinde berýän gepleşikleriniň Awgan türkmenler üçin ähmiýetiniň uludygyny Akmurat aýtdy. Azatlyk radiosu halkyň kynçylyklaryny, taryh nemetini ýetirip dursyňyz, sizlerim işlemde üstünlük gadan. Demirgazak Awganistanda ýaşaýan türkmenler Azatlyk radiosyny dinleýärmi? Azatlyk radiom merkezde bolup gepleşen merkezde barlar da dinliyorlar da. Azatlyk radiom etraplarda bu alan yok. Şonun için etraplar peýdalanıp bilen yok. Azatlyk radiom Türkmen bernamasyny etraplarda dinliyor.
Böyleki şart mövüşlerine bir neme şıgırdap, onça bir duralıp bilen yok da, hava duralıp bilen yok. Soň bir neme tapıldı duralar ýa bir mümkinçilik tapıldı has gowy boljak da halk hemme dünýä boýunça habarly bolup, ondan şu köpürak häzirki Türkmenlerimiz Türkmenistan ýagdaýlary barada köpürak düşünse ýaxşy boljak. Dünýäde bolýan ýagdaýlary hava öz enetindir. Gepleşik taýlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Ulum Radi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkiýe Orsiýet ilçisini öldürmekde Güleni aýplaýar. Şu maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Türkiýe Orsiýetiň Ankaradaky ilçisiniň janyny kast etilmegine Amerikanyň Birleşik Ştatlarynda ýaşaýan diýinçi Fethullah Güleniň tarapdarlarynyň günäkärdigine inanýanlygy barada Birleşik Ştatlary habarletdi. Türkiýanyň döwlet gözegçiligindäki Anadolu agentliginiň 20 dekabrda habar bermegine göre, Daşary işler ministri Mevlut Çavuşoglu Türkiýanyň we Orsiýetiň hüjüminiň aňyrsyna Güleniň guramasynyň durýanlygyny bilýänligini Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň döwlet sekretary John Kerry bilen telefon arkaly geçiren söhbetdeşligini aýdypdyr. Muňa garamazdan 21 dekabrda Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň medwet wekili ilçiniň öldürilmeginiň aňyrsyna kimiň duranlygy derňi wysasyna tasdiklanýança netije çykarmagy howlukmaly däl diýdi. Kremlin medwet wekili Dmitri Peskov bu çykyşyny Türkiýanyň we Orsiýetiň häkimetleriniň geçirýän derňewlerini salgylanyny. Türkiýe Birleşik Ştatlarda milletin sürgünlükde ýaşaýan Fethullah Güleniň berilmegini talap edýär we ony iýul aýynda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogany agdyrmak boýunça başa barmadyk synanyşy guranlykda aýplaýar. Ankara, Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Adalet Departamentiniň Güleni ekstrasiýa etmekden ýüz ögürmegini gahar gazap bildirdi. Türkiýe Güleniň harby agdyrlyk synanyşyny guramagy gatnaşanlygyny tasdiklaýan suwutnamalaryň bardygyny aýdýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.